Lewap vilayatynyň käbir idara kärhanalarynda we ölümçilik zawodlarynda derňe üýsleri dowam edip, onuň çäginde ýene-de ençeme kärhana ýol wassaty we jogapkär işgärleri, Sultanda howpsuzlyk gulluklarının wekilleri tutuk edildi. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy Aşgabatdan gelen barlyk toparynyň üstüne açan käbir ýagdaýlarynyň jikmejiklerini hem anyklamak basardy. Ýatlatsak geçen aýyň ortalaryndan bäri Lewapda bas prokuraturanyň hem-de ýokary gözegçilik idarasynyň derňewçileriniň gatnaşmagynda giňgerimli derňe üýsler geçirilýär. Azatlyň öz çeşmelerine talgylanyp şu aýyň başynda habar berisi ýaly derňewiň netijesinde Türkmenabad Ösümlik ýa kärhanasynyň hem-de Lewap Miwe Önümçilik birleşiginiň başlyklary tutuk astyna alyndy. Häzirki wagtda Türkmenabadyň un zawodunda Saýat Däne we Çärji etraplarynyň paxta kabul edýän harmanlarynda, Fara etrafynda we Türkmenabad şäherinde ýerleşen banklarda Lewapyň guruluş materiallary saklanýan ambarlarynda we Türkmenabadyň beýleki Gökbakça saklanýan sowudyjy ambarlarynda dagy hem derňewler we tutuk etmeleri dowam edýär. Azatlyň ýagdaýlary ýakyndan izarlayan habarçysy soňky hepdeleriň dowamynda ýene-de 60 goly jogapkär işgäriň soragy çekilendigini aýtdy. Galy bersede habarçy derňew toparynyň Türkmenabad Ösümlik ýa kärhanasynda ýüze çykaran düzgün bozmalarynyň käbir jikmejiklerini hem anyklamagy başardy. Bellemeli ýeri derňew üýsiniň dowam edýändigini, şeýle-de jenaýat etmekde şüphelenýänlere bildirilýän aýplamalaryň resmi taýdan subut edilmändigini nazarda tutup, Azatlyk radiosy anyk adam atlaryny agdamakdan saklanýar. Maglumaty görä derňew topary Türkmenabad Ösümlik ýa kärhanasynyň ýol wassatyny beýleki jogapkär işgärler, şol sanda polisiýa we harby ofitserler bilen hem dildüşlige girip, döwlet tarapyndan göwürilen ýagy beýleki sebitleri daşap, ony has gymmat bahadan satmakda aýplaýar. Döwleti degişli kärhananyň başlygy önümçilik ýagyny daşamagy niýetlenen 20 goly çelekli awto ulogy edinip, Lewapda öndürilen ýagy bir kanun ýagdaýdy. Uly mukdarda Aşgabady we Daşoğudy daşap, şol ýerde-de öz tanyşlarynyň üstü bilen ony has gymmat bahadan satdyrmakda aýplanýar. Anyklamagy basardan maglumaty görä, jenaýat etmekde şüphelenýän ýol wassa, onuň polisiýa we harby ulgamlaryndaky tanyşlary hem howandarlyk edipdir. Olaryň etaty orny ýagdaşaýan uloglary hiç ýyl bökdünsiz soňky nokudyna çelini barmagyny üpçün etmekden ibaret bolupdyr. Habarçymyz ýagdaşaýan çelekli awto uloglaryň sürüjileriniň hem soragy çekilendigini sözüne gusty. Lewapda alınıp barılan derňewleriň hem-de tutuk edilen raýatlary bildirilýän aýplamalaryň beýleki jikmejikleri, sud işiniň barşy we günä bildirilýänleriň özlerini gönükdirilýän aýplamalary tasdiklaýandygy ýa-da ret edýändigi häzirlikçe mälim däl. Bular barada bas prokuraturadan, ýokary gözegçilik idarasyndan, şeýle-de Lewap vilayatynyň degişli idaralaryndan we sudlaryndan maglumat almak tynançyklary netije bermedi. Sözümüzün ahyrynda belletek, Azatlyk ýakynda Mara hem Aşgabatdan ýürüýti barlyk toparynyň gelmegine garaşylýandygyny anyklady. Bu sebäpli häzir sebitde ozal görülip isdilmedik derejede taýýarlyk işler geçirilýär.